Hazır hemmez kaçık gittiği Avrupa'da görüldüli opozisyoner olup yor, gasudarstven чиновниклар, önküler. Men şoňa şunu aýdýan buların. Buların var ya yüzü kursun diýip aýdy. Yüzün kursun senin diýen bar. Ma düşünýär ýalagym däl bir ol bir diýilýän gurrun manysyny bilen aga, onu kime diýilýär? Ol näde atyp ýörengen gyýyd bara, ýa-ni halayan ýigidine yüzüň kursun diýen bolýar. On sırtını o Su-31 var ya, Su-31 orusların nemesi var. İstribitelь самолет. Şoň sopla diýerler. Şoň reaktivny nemeler çykyr ot. Şoň sırtını şo soplany gystyrany ýaly çykyp şöýdi. Ha diýip çykyp aýdyp berýär da. Näme diýen men bu zatlara? Bu zatlar şu doğrusyny aýtsaň adamyň var ha. Yüreğine var ya. Yüzün kursun senin.